Python giňeltmesi. Bu sabakda men size Python adly giňeltmäni ulanyp, akylly ide, güçli ide nädip öwrülänini görkezjek. Bu giňeltme ýa-da plugin bilen biz linting, programmaňyzdaky stilistik we grammatik ýalňyşlyklar barlamak ýaly birnäçe aýratynlyklar alarys. Bu esasan kodumuzda bolup biläjek ýalňyşlyklary seljermeyi, şeýle hem ýalňyşlyklary tapmak we düzeltmek bilen baglanyşykly düzüşleri geçirmeyi ýeňilleşdirýär. Bu barada kursun dowamyny serederiz. Şeýle hem awtomatik tamamlamalar alýarys. Bu esasan kodu has çalt ýazmaga kömek etdi. Şonuň üçin her simbol elde ýazmak hokmalygyny ortadan aýrýar. Kodumuzu formatlamak üçin belli bir tertibe göre ýazmak üçin Python formatlar guralyny ulanýarys. Başgaça kodumuz arasy we ýeňil okulyp bilen etýän gural diýsek ýalňyşmarys. Misal hökmünde makallarymyzy, gazetlerimizi, kitaplarymyzy arasy we aňsat okulyp bilen etmek üçin nähili formatlanýandygyny göz öňüne getiriň. Modul testlemek bu kodumuz üçin birnäçe testleri ölçüni alýan birlik testler ýa-da unit testler ýazmakdyr. Gohabar kodumuzun doğru işleyenini gözetirmek için bu testleri avtomatlaştırılan usula geçirip biliriz. Sonra biz çalt kopyalap bolýan, gaýtdan ulanýan kod blokları olan kod böleklerini alırız. Şonun için onların hemmesini el bilen yazmak hokmanda. Inni buların hiçbirini ýatda saklamak barada şumatdan aldy etme. Kursun dowamyny bu aýratynlyklar barada öwrünersiňiz. Inni akyllydyň çep tarapynda şu nişana basın. Bu giňeltmeler panelini açja. Şeýlelik bilen bular akylly aýdy goşmaça funksiýa goşmak üçin gurulýan giňeltmelerdir. Bu ýerde meşhur penjiräniň aşagyny Python giňeltmesini görüp bilersiňiz. Eger muny görmeýän bolsaňyz, ýokarda Python diýip ýazýaňyz we enter'e basýaňyz. Ine de giňeltme. Şeýlelik bilen bu giňeltmäniň Microsoft.com kampaniýadan bolandygyny gözetiräňiz we neşir önce versiýasynyň gurna düğmesine basýaňyz. Görşüňiz ýaly plugin ýa-da giňeltme gurnoldy. Inni öňki app.py faýlymyzy açýarys. Bärden görşüňiz ýaly mende Python 3.14 gurnolan. Eger sizde başga versiýa görýän bolsaňyz, onda şoň üstüne basýaňyz we Python 3.14'ü saýlaýaňyz. Bärde Python'yň işleýän sredasyny saýlaýanlygyňyzy ýatdan çykarmaň. We görşüňiz ýaly üstünlükli biz sredamyzy ütgetdik. Ondan soňra men size linter barada öň aýdypdym. Linter mundan soň biz linter gurnaly. Öňe aýdyşym ýaly linting kodumuzda mümkin bolan ýalňyşlyklary ýüze çykarmak bilen baglanyşyklydyr. Linter kodumuzy seljerýän we bu mümkin bolan meseleleri tapýan programma ýa-da guraldyr. Inni Python üçin birnäçe linter bar. Pylint bu Python giňeltmesiniň adaty ýa-da ulanýan iň meşhurlaryndan biridir. Şeýlelik bilen biz hem Pylint gurnaly. Onu ýene de giňeltmeler paneline gitýäs we bärden Pylint ýazýas. Ve görşüňiz ýaly bizde Microsoft kampaniýasyndan bolan Pylint giňeltmesi öňümüze çykdy we bärden neşirden öňkü versiýany gurna düğmesine basýarys. Görşüňiz ýaly Pylint üstünlükli gurnoldy. Indiki leksiyada size linting näle işleýänligini görkezýärdim.